Salowmaleýkim watandaşlar. Şu wagt ýüregim çişip dur da içim içime sygman. Size bir zat aýtjak. Öýümde gürleşdim ýaňy. Ejem bar, ýarawsyz. Soň gürrüň berýär. Näme howuza suw guýdurdyk. Suw doldurdyk welin hem ysy bar hem ajy diýýär. Näme? Batymrak bir şu garumkadan suw gelse diýýär-de. Onsoň bular suw alyp içýär ekeni. Satyn alyp arassalanan suw bar. 5 litrlik 2 manatdan mine. Onsoň men aýtdym da Garumkadan suw gelende de ondan içmäň, şo arassalanan suwdan satyn alyp içiň diýip aýtdym. 2 manat bolsa gymmadam däl eken. Neme diýýär-de? Olam diýýär köp içirýär diýýär, köp içdirýär diýýär. Ýöne içip görmeli diýýär. Pahyr bar-a. Şo 5 litriň 2 manat alýan suwuny azrak içip ekonom etjek bolýar-da, göz öňüne getir. Öz-ä ýarawsyz. Haçan öljegi belli-de, dogrymy aýtsam. Ýöne 2 manatdan 5 litriň 2 manatdan alyp içýän suwuny köp içýänine erbet bolýar. Şony azrak içip azrak içmek üçin Garagum kanalynyň suwuna garaşýar-da. Şu hapa suw. Arzan düşýär. Şonuň üçin Garagum kanalynyň suwuna garaşýar şu 5 litr ýogsa 2 manat gymmadam däl-ä 5 litre 2 manat. Dogrudan ýöne şu şony mysal üçin bir günde 2 litr içýän bolsa 1 litr içjek. Olam näçe bolýar? 5 litr 2 manat bolsa 50 teňňe ekonom etjek-de. E, biziň düşüp ýören günümiz bar-a. Indi men bir zat pikir etýän-de. E, her gün gysym-gysym derman içip, hapa suw içip, hyklap, çoklap, arassa suw içen wagtam onam ekonom etjek bolup. bir litr içe diýilýän bolsa, ýarym litr içip, 250 milligram içip da. Şeýdip ýaşaýanlar has köp neme etýärmi, azap et, azap çekýärmi? Siziň pikiriňizçe ýa şu ýer titreme boldy Türkiýede. Şonda 5 minutyň içinde daşyň betonyň aşagynda galyp ölenler kän azap çekýärmi? Haýsy has köp neme etýär? Sürünýär diýýär türkler. Haýsy has köp sürünýär siziň pikiriňizçe? Ey, men bir zat düşünemok-da. O bulara obamyzyň zadyň halkyň obada zatda ýaşaýan adama hapa suw içip beýnisi beýni sistemasy çöken bilýäňmi? Düşünip pikirlenip bilenoklar. Arkadag, Arkadag Serdar, sizem hapa suw içýäňizmi? Sizem erbet iými diýip içýäňizmi? Sizem pikirlenip bileňzokmy? Hiç bir utanç, utanyp bileňzokmy? Bir azajyk, bir azajyk utanyp bileňzokmy? Ýekeje özüňiz käwagt ýekeje öz başyňyza galýansyňyz a-ow, käwagt şo wagt pikir edeňzokmy? Men nähili adamaý? Men nähili binamysaý? Men nähili padoşaý diýip pikir edeňzokmy? Hormatly ilçihanalar, hormatlymy hormatsyzmy bilemok-a ýöne. Sizem utanaňyzokmy? Iý bir özüňiz ýaly işdeşleri, kärdeşleriňiz zadyňyz bardyr-a, daşary ýurtda görýänsiňiz-ä, konsoloslyklar zatlar. Kataryňkyny görýänsiňizdir. Näme bileýin, görýänsiňiz-ä, bir utanyp kemsineňizokmy öz bolup ýörşüňde. Öz halkyňyzy göreňizde, beýlekileriň halkyny göreňizde şeýle gabat gelende utanaňyzokmy bolup ýörşüňize. Şeýip ýaşamdan ölenmi mowlaý diýip bir pikir edeňizokmy? Ha? Näme etjegimi bilemok, ejem. Paýyr, 2 manatlyk suwy azrak içip ekonom etjek bolýar. Näçe manat ekonom etýän bolsa. Menden pulum sorap bilenok. Utanýar menden pul soramaga utanýar ýogsa men bilýän bara hani puluň hasabyny sorap da 50 dollar pul ugradyp näme etdiň diýip soraýan bolanlar zatlar bar bilýän. Olardan hem däl men. Çaka çende ugradan puluň ýeke sapar nirde näme etdiň näçe boldy diýip soran adam däl men paýyr. Eýläp. Bir 5 manatjyk pul üýşüripdim, aýawly alaýyn diýip özüme daşary ýurtda. Birazjyk adama meňzäýin diýip, bar adam hasabyna goşulaýyn diýip. Ugratjak, şony ugratjak ertir. Bilýän ýenedem ýenedem şo bolşy üýtgemez pahyrjyk. Ekonom etjek bolar olen. Menem bärde arkaýyn ýaşap bilmen. Elimde bar-a. Elimde suw bardy. Şeýle baklaşkada içip oturan arassa suwuma utandym o. Düwünmi, düwündim suw. Şo suwa düwündim. Içip oturan suwuma. Aý bolýar-laý. Bolýar watandaşlar, sag boluň, jigim, sag oturyň. Içime sygmady, näme etjegimi bilmedim. Bir ýerlere gaýtmaly. Tamam, jigim, Allah kuwwat bersin. We ýene bir zat gaýrat ediň, oglanlar. Ugratýan puluňyzyň hasabyny soramaň öýüňizdäkilerden. Näme etdiňiz zat göwnüne degjek bolmaň. Siziň ugratýan 300 dollaryňyz, 500 dollaryňyz bar-a. Hiç zadam bolanok, hiç zadam. Pahyrlar bar-a, hapa suw içip ekonom etjek bolýarlar siziň ugratýan puluňyzy. Ynanyň. On etse bolýar, on etse bolýar diýen pikir etme, onuň beýni pikirlenme sistemasy çöken. Bar, hapa suw içip, erbet iýip, erbet iýip içkileň erbedini iýip içip da edip. Onuň ara birazajyk pikirlenmäge ukyby bar, onam bar ekonom etmek üçin neme etýärler? Ulanýarlar. Pahyrlar bar. Hudaý bar. Ugratýan puluňyzyň hasabyny soramaň näme etýäňiz zat diýip gaharlaşmaňam göwnüne-de degmäň hiç kimiň. Ugrady bilýäňiz ugradyň boldy. Olar şeýle-de ekonom etjek bolup bara pahyrlar. Sag bol diýenden soň ýarym sagat gürleşdim öýtýän. Bolýa sag boluň oglanlar. Özüňize gowja serediň gyzlar, oglanlar, gelinler. Pikirleniň aý oturyp. Gowa däl. Ölüm, öleniň aňsatmy, ýaşanyň aňsatmy belli däl. Ýok, ol belli, öleniň aňsat ýaşanyňdan şu wagt ýöne bizden soňkular üçin hem bar, ýaşandan ölen aňsat bolmaz ýaly, ölenden ýaşamak has aňsat bolar ýalyky. Birazjyk ýaşamaly ýöne adam şekilli ýaşamaly, sorag bermäni öwrenmeli. Sorag bermeli, pikirlenmeli, analiz etmeli. Gerek bolsa dikilmeli. Bolýa sag boluň, sag oturyň, sag boluň.